Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýärmiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Dünýä türkmenleriniň geçen sany 20-nji asyryň başlaryna türkmen ülkesinde we sebitde bolan syýasy özgürişlerden, hususan Orta Aziýada ilk 19-njy asyryň soňky çäreginde Russiýa padşahlygynyň tabiňliginde bolan Oktyabr rewolýusiýasynyň soň Sowet häkimetleriniň garamagyna geçen Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň we onun dargadylmagyndan söz açdy. Bu sanymyzda şol söhbetiň dowamyny siziň dikkatiňize ýetirýäris. Ýatlasak 1917-nji ýylyň noýabryndan 1918-nji ýylyň fevralyna çenli öňkü Türkistan general gubernatorlygynyň binýadyny esaslandyrylan we ömrü gysga bolan Türkistan awtonomiýasy barada söhbet etdik. Rus padşahlygynyň düzümini Türkistan general gubernatorlygy 1865-nji ýylda Rus goşunlarynyň Daşkenди basyp almagynyň soň döredildi. Ýöne padşahlyk ondan ozalky ýyllarda da Sebitde goşa durnagyň içinde olmaý ekspedisiýalary geçirip Orta Aziýa halklaryny öwrenli. Yerli halklaryň şol döwürlerdäki durmuşyny görkezýän fotosuratlar häzirki günlere çenli saklanyp galypdyr. Taryh çeşmelere görä 19-njy asyryň 60-njy ýyllaryna Türkistan general gubernatorlygynyň şol wagtky gubernatory Konstantin Petrovich von Kaufmanyň görkezmesi bilen ýörüýte fotokameralar arkaly yerli halklar olaryň durmuşy, ýaşaýyş şertleri, ýaşan ýerleri meşgul bolan işleri surata düşürilipdir. Häzirki wagtda müňden gowrak köne suraty özüni jemleýän Türkistan albomy Abaşanyň Kongres kitapxanasyna saklanýar we onuň sanly görnüşi jemgyýetçilige ele ýetirildi. Ulmy çeşmelere görä Kaufmanyň ýol başlygyna Merkezi Aziýa halklarynyň taryhyna we durmuşyna degişli eserler, gadymy golýazmalar we beýleki sunugat eserleri maddi miras ýerli ýaşaýjylardan ýygynalyp, soňra olaryň ençemesi Moskwa ýa-da Sankt-Peterburga uradyldy. 2007-nji ýylda çap edilen Merkezi Aziýa Respublikalarynyň taryhy adly kitabyň awtory Peter Rowdigiň maglumatlaryna görä Haçan Kaufman 1873-nji ýylyň may aýyna Xiwa hanlygyny basyp alanna hanlygyň arxiwini bolşýaly ele salyp Sankt-Peterburga uradypdyr. Hanyň oturan tagtyny bolsa duruşy bilen alyp Moskwa uradypdyr. Russiýanyň Sankt-Peterburgdaky Ermitaj muzeýiniň direktory Mikhail Piotrowskiň tasdiklemegine görä, Merkezi Aziýa halklaryna degişli bir topar gadymy eserleri muzeýiň sergi zallaryna görmek mümkin. Rus padşahlygynyň çagşan döwürleri aýratynda 1917-nji ýylda Sebitde näwerlilik, gümürtüklik höküm sürüpdir. 1917-nji ýylyň aprelinde Russiýanyň wagtlaýyn hökümeti öz ygtyýarynaky ýurtlaryň garaşdyrlygyny goldaýanlygyny ma'lum etdi. 1917-nji ýylyň 4-nji 8-nji aprel aralygyna Türkistanyň musulman halklarynyň birinji gurultaýy geçirildi. Gurultaý Russiýanyň geljegi baradaky soragy ara alyp maslahatlaşdy we munyň netijesinde Russiýa demokratik ýurda öwürler diýen pikir bilen Türkistan Respublikasy territorial öz başlyklygyny gazanmaly diýen netije geldi. Gurultaý Türkistany döretmek kararyna geldi diýip Gazagystanyň Al-Farabi Universitetiniň professory Güljohar Kökebaýewa Türkistana bagşlanan ilmi işleriniň birini belleýär. Gurultaý öz başlyklygy yerli hökümeti yer meselelerini Türkistanyň medeni taýdan ösdürilmegini we beýleki meseleleri maslahat edýär. Ýöne bular soňy bilen başa barmaýar. Başa barsa da ömrü gysga bolýar. Dünýä türkmenleriniň geçen sanyna Türkmenistanyň Halk Magarify jurnalynyň 1984-nji ýylyň sentýabr aýyna çap bolan sanyna salgylanyp Sowet häkimetleriniň we intelligensiýasynyň şol döwürleri 20-nji asyryň 1-nji çäreginde Sebitdäki syýasy tolgunçlyklary bir taraply suratlandyryşyna şaýat boldyk. Jurnaldan şeýle setirler okuduk. 1918-nji ýylyň aprelinde ozalky Türkistan general gubernatorlygynyň territoriýasyna içki kontrrewolýusionerler hemde burjuaz milletçileri bilen gazaply güreşiň netijesinde Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasy döredildi. Bu gepleşigimizde söhbete şu ýerden dowam edýäris. Gepleşigimizde Pragadan türkmen ýazgysy we Seyinçi Hudaýberdi harly gatnaşdy. Gepleşigiň başyna okan tekstimizde Sowet döwründe içki kontrrewolýusioner hemde milletçi burjuaz diýip kesgitlenen toporlar barada gurrun bar. Şolar kimler Hudaýberdi? Onu kesgitlemek gaty kıyın, sebäbi şu ýerde men bir meseleden çykyp bir söz aýdaýyn. 30-njy ýyllarda Martmuly Pragyny Sewda burjuaziýasynyň wekili diýip tanqid etdiler. Ony belli bir derejede halk düşmany hökmüne
garaladylar. Şonu soru berýär. Sewda burjuwaziýasy kimdi? Ondan Martumulynyň döwründe sewda burjuwaziýasy barmy diýip sorulýar. Edil şolar ýaly, şol döwürde de Türkistanyny burjuwaziýanyň bardygyny göz öňüne getirmek kyn. Burjuwaz gatlyga degişli bolýan aýry-aýry adamlaryň bar bolmagy mümkin. Ýöne millet burjuwaz toporuna degişli däldi. Ýagny millet hususiýetçilikde oturdy. O derece entek yetmändi. Bizde hususiýetçilik halkın ykdysady fondunyň iň esasy uğrudy. Bu ýerde ýene de şo kommunistik bolşewikler siýasatynyň täsiri sebäbi kim içki kontrrewolýusioner, kimde hakyky rewolýusioner. Onu kesgitlemek kyn. Egerde biz bolşewikler döwletiniň başga ýyllarına seretsek, goşunyna gulluk edýän soňu bilen dünýä belli meşhur marşal bolan Zhukov ýa-da Budyonny, olar Russiýanyň goşunyna gulluk edýän ofisiýerlerdi. Olar bolşewikleriň tarapyna geçdi. Şoň üçin bir rewolýusioner, kontrrewolýusionerim bolup bilýär, ýa-da beýdeki bir tarapa da geçip bilýär. Mark Zakharov diýip bir artist bardy, şol öz kakasy bardy diýär. Ol kakasy ofisiýer eken, ol ak gwardiýaçylaryň kataryna goşulmagyna gidipdir, baryp özüni şol goşuna almaklaryny sorapdyr. Goşun ýolbaşçysy oňa sen bize goşuljak bolsaň bir ädigiň bolmaly, täze. İkincim senin atyň bolmaly, ýawyň bolmaly diýipdir. Şol ädigi hem ýawyny ol tapyp bilmediği üçin bolşewikleriň tarapyna goşulypdyr. Şoň üçin o döwürdäki adamlary 18-nji 20-nji ýyllaryň adamlaryny taky kontrrewolýusioner ya da rewolýusioner diýip bölmek gaty çetin. Udaýmyrda aşyrda gysgaça düşünmäge tinçlik 20-nji ýyllaryň başlaryna Sewitde syýasy guramaçylyk we territorial öwrülüşik gaty çalt diýip gün ýitgäpdir. Bir tarapda gyzyllar, bir tarapda aklar, ortada ýerli halklar, bolşewikler, menşewikler, basmaçylar, rewolýusionerler, kontrrewolýusionerler garaz bir topor bar. Şol döwrüň çylsyrmly wakalarynyň içinde galan türkmen halkynyň şol wagtky hal ahwalyny nähili suratlandyryp bolar? O döwürde elbetde ýagdaý agyr bolupdyr. Hakykatdanam ykdysady ýagdaý men göz öňünde tutýan, ykdysady ýagdaýlar agyr bolupdyr. Sebäbi şertler kyn, ýurtlar arasyndaky gatnaşyklar az. Şonuň üçin soňra Sowet Türkmenistan Respublikasy döwletlerine ýa halka parahat işlemäni, öz adaby bilen bir gatlar gadanmagy, nähilidir bir çäri görmäge şert döräpdir. Şol mümkinçilikler bolupdyr. 18-nji 20-nji ýyllarda şeýle şertler bolmandyr. Ýöne kommunistler döwrüniň ýadylan taryhyny aýdylýan bir söz bar. Millet uşdan tutma sowatsyz bolupdyr diýilýär. Şol dogry däl. Milletde sowatly adamlar bolupdyr. Sowatly adamlar gaty köp bolupdyr. Mektepler hem bolupdyr, medreseler bolupdyr ýagny. Şol medreselerde de millet öz şagalaryny, ogluny da, gyzyny da okudyp bilipdirler. Bir aýdylýany, ýagny sowatsyzlyk barada aýdylýany. Milleti kemsitmegiň bir ýoly, milleti kemsitmegiň bir usuly. Ýagny siz hiç kimdiňiz, biz ine bolşewikler size sowat öwretdik, bilim berdik, terbiýe berdik, biz sizi adam kataryna goşduk diýip aýdýarlar. Indi şoňa düşünmek üçin elbetde garaşsyz çeşmeler gerek. Şol wagtky wakalar, şo döwürdäki wakalar bolup geçen syýasy wakalar barada garaşsyz maglumat berýän çeşmeler elbetde köp däl. Başda da beýlek geçişim diýär Hudaý berdiňe. Ýöne şol döwürde türkmen halky, meselem halklar, ýerli halklar kimleriň ak gwardiýaçylygyny ýa kimleriň bolşewikligini, kimleriň menşewik, ýagny şolary tapawutlandyryp bilipdirlermi? Ol egerde milletin aglagy köplüğünün ýaşaýan ýerini seretsek, onu şeýle tapawut bolmandyr. Ýagny olaryň milletin arasynda bolşewik, menşewik bolmandyr. Bolşewik, menşewik diýilýäni işçileriň arasynda, esasen demir ýol gatnawy boýunça iş alyp barýan işçileriň arasynda bolupdyr. Şeýle de öňkü Zakatpy oblastyna bolan Russiýa goşun bölümleriniň arasynda bolupdyr. Soňlugy bilen aýdylýan meselem Jitnikov bar, Aşgabat komissarlary, Jitnikov hem beýlekiler, şolar işçiler toporuna degişli. Şolaryň arasynda türkmen ýok, olaryň arasynda. Ruslaryň öz arasyndaky bölünüş, ýagny padşah samodержавиясыny boldaýan toporlar hem de soňky bolşewikler hökümetini boldaýan toporlar. Bölünüşük şolaryň arasynda bolup,
bolupdyr. Türkmenler şol bölünüşügi tapawutlandyryp bilipdirlermi? Zerur bolup durmy? Edebi eserlerde belki maglumatlar bardyr, şol wagtlar barada. Türkmen üçin tapawut barmy? Bolşevigiň, menşevigiň unday bir daha gysgaça aýdylanlar. Siyasi babatdan beýle bir tapawut ýok. Ýöne yerli hanlar şol tapawuty duýupdyrlar. Meselem Ediz han, barda ýaşap geçen Ediz han. Ediz hany soňlugy bilen tutanlar, hemen atyp öldürenler menşevikler, ýagny bolşevikler däl. Ol şol menşeviklerdenem ýurda peýda gelmejekdigine göz ýetiripdir. Ediz han. Şonuň üçin ol menşevigiň tarapyna geçmändir. Bolşevigiň tarapyna geçmäne de onu mümkinçilik bolmandyr. Ine şolar ýaly aýry-aýry milletten faýlanan adamlar şol tapawuty saýgaryp bilipdirler. Ne oňa Ediz hany mysal getirip bolar, ýa-da Lewapda ýaşap geçen Ýaşym Serdarýa tap bolar, Saýatda ýaşap geçen. Şolar ýaly aýry-aýry adamlar onu tapawutlandyryp bilipdir. Ýöne halk köpçüligini beýle düşünje bolmandyr. Ol soňlugy bilen edebiýatda aýratynam çeper edebiýatda ornaşdyrly çeper edebiýatda beýan edilip bir ýangadan täzeden ýasaldy. Türkmen Sowet Ensiklopediýasynyň öýüd boluşly ýygy siziň modolky öýdary töhbetdeşliklerimizde beýlek geçiňiz ýaly bir taraply we subyektiv mazmuny bar. Onuň 8-nji tomuny 1918-nji ýylyň tomsyny Türkmen ülkesinde grajdanlyk uruşunyň başlananyny gaýdylýar. Türkistan Awtonom Sowet Sosialistik Respublikasynyň sastawyna girýän Zakaspy oblastyny 1918-nji ýylyň iýul aýynyň ortasyna kontrrewolýusiýon pitne bardy diýilýär we Sowet dili bilen aýdylan pitneçiler diýilýänleri. Yine Sowet dili bilen aýdylan imperialistleriň kömege gelenini gaýdylýar. Ýöne Sowet döwründe şol imperialist diýilýänler türkmeniň umumy hakydatyna nähilisigini, geçen 10 ýyllyklaryň dowamyna olar barada nähilde bir obyektiv ulma analizler ýa-da taryhy oçurklar ýazyldymy? Beýnansam şeýle oçurklar ýazylmady. Ýöne egerde gözlenilse, iş edilse şeýle çeşmeler bar. Sebebi o döwürde eýän ýazgy galdyrýan adamlar bardy. Meselem T. Jones diýip aýtlaýdym romanyny tanalýan İngiliz harwesi Lawrence. Bolmaly şonuň ýazgylary bar, ýatlymalary bar. Näkidir bir Merkezi Aziýa döwletlerine ýardam etmek, şolaryň milli aýratynlyklaryny gorap saklamak ideýalary bolupdyr. Aýratynam Buhara emiri öz tarapyndan aýrylyp ýurtdan gaçyp çykanyna Owganistana barandan soň ol İngiliz hökümetinden ýardam sorapdyr. Ýöne olar şeýle ýardamy bermändirler. Soňlugy bilen şol gatnaşyklar, şol soralan ýardamlar syýasy ähmiýeti, syýasy tarapdan işlenilip, daşary ýurt kontrrewolýusiýon güýçler tarapyndan ýara gally ýa-da peýda gally, şolardan kömek gally şeýdem fitneçilik etdi diýen ýaly aýplamalar döredilýär. Egerde biz soňkurak döwre seretsek, meselem 37-nji ýyllaryň wakalaryny seretsek, 36-njy, 37-nji ýyllaryň wakalaryny seretsek, şol ýyllarda adamlary Angliýanyň şpiony ýa-da Amerikanyň içalysy diýip basýar ekenler. Hatta soňlugy bilen şol terror aktlaryny Uranlaryň biri, Beriýany da Angliýanyň içalysy diýip garalatdyrlar. Başga bir ýurdun razvedkasy bilen baglanyşdyryp, bir hökümeti ýurda dönük hökmüne aýplaýarlar. Şeýdem şol adamy ýok edýärler. Ýagny şol adama ölenden soňam ýok edilenden soňam jigrenç döredýärler. Türkmenistan garaşçylygyny alandan soň türkmen halkynyň Sowet häkimiýeti döwründe duçar bolan kynçylyklary ýa-da eger gazanan bolsa gazanan ötüşleri barada näme üçin türkmen media we medeniýet serişdelerine açaçan meseleler, açaçan çekişmeler gozgalmaýar Hudaýberdaga? Biz 1991-nji ýylda Agdybirlik halk hereketini döredenimizde ýurdun ýolbaşçysy Sapar Murat Niýazow şolaryň programmasy näme? Şolaryň programmasyny maňa getirip berin, men göreýin, tanışaýyn diýipdir. Biz 1,5 sahypa çimesindäki programmany taýýarladyk. Şol programmanyň 2-nji ýa-da 3-nji abzasyna Türkmenistan Stalinçilik edenetlilikden halas bolmaly, onuň üstüne paş etmeli diýilen söz bardy. Niýazow diňe şoňa çenlik okapdyr. Şol ýerde de Stalin diýilen sözüň aşagyny çyzyp şonuň ýygyny okamandyr. Ýagny men diýjek bolýanym, garaşsyz Türkmenistanyň ýolbaşçylary, öňkü Sowet kadrlarydy. Olar iýdi ýüzüne Stalini tanqidlasalar, olar baryp duran Stalinçilerdi. Staliniň ýöreden, Staliniň emele getiren siýasatyny dowam etdirjilerdi. Şol siýasat häzirem dowam edýär. Şonuň üçin şol döwrüň ziyanly tarapy da, feýdal tarapy da açylman gelýär.
Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.